Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň prezidenti ötüş tanlary barada gurrun edip, sol bir wagtda ýurdun ykdysady we senagat resmiýetlerine käýin çyglan etdi. Pensiýa güni ýurdun ykdysadyetiniň pudoklarynyň ýylyň 6 aýynda alınıp baran işleriniň jemini bagslanyp geçirilen ministrler kabinetiniň dowamında jemi içerki önümiň ötüşiniň depkininiň 6,2% artandygy aýdyldy. Şeýle-de şu ýylyň 6 aýynyň jemleri boýunça öndürilen önümleriň ötüş depkini 2017-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňişdirilendi 4,14% artypdyr. Ýurtda azy haritlarynyň gyçylygy we aýlyklaryň ençeme aýlap gijikdirilmeginiň fonunda ýurt resmiýetleri ortaça aýlyk tähmin haklarynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňişdirilendi 9% artandygyny, tähmin haklarynyň pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň doly möçberde öz wagtynda tölenendigini öňe sürdüler. Sol bir wagtda ýurdun durly pudoklaryndan Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolanlar aýlyklarynyň 2-3 aýlap gijikdirilendigini, şeýle-de plastik kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny bankomatlarda pul ýetmezçiligi sebäpli nagdlaşdyryp bilmeýändiklerini aýdyp öz nägileliklerini bildiripdiler. Türkmenistanyň prezidenti gytaklaýyn bolsa-da ýurtda ýaşlaryň işsizlik we bilim almakdaky meselelerini hem agzap geçdi. Berdimuhammedow diňe şu ýylyň özünde ýurdun orta mekdeplerini 85 000 ýaşlaryň tamamlandygyny, emma ýokary okuw mekteplerine bolsa diňe 10 000 goloý adamyň kabul edilýändigini aýtdy. Ol ýaşlaryň bir böleginiň daşary ýurtlara bilim almaga gidýändigini aýtsa-da, türkmen talipleriniň plastik kart kösünçlikleri barada dymdy. Berdimuhammedow orta ýa-da ýokary okuw mektebini tamamlandan ýa-da harby gullukdan soň ýekeji adam hem işsiz galmaly däldir diýip çykyş etdi-de, ol 60%-ge aýdylýan işsizligi aradan aýyrmak boýunça görüljek çäreler barada hiç ýyly maglumat bermedi. Türkmen lideri geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňişdirilendi. Beýlik döwletlerden ýurda getirilen haritlaryň möçberiniň 43% azalandygyny, ýurtdan beýlik döwletleri iýerilen eksport önümleriniň möçberiniň bolsa 41,5% artandygyny aýtdy. Emma Berdimuhammedow, şeker ýağ ýaly haritlaryň gyçylygynyň döremegi ýa-da dükan tekçelerinden doly ýitirim bolmagy, defitsit haritlaryň ýüzlerçe adamlyk nowbatlary, aýlyklaryň ençeme aýlap berilmezligi ýaly ýagdaýlar dogrusynda hiç zat aýtmady. Galy bertede ministrler kabinetiniň mejlisiniň dowamında hasabat bilen çykyş eden resmiýetleriň tas ählisi diýen ýaly öz gözüçüligi diýen pudogunda gazanyldy diýilen ösüş tanlary barada çykyş etdiler. Olar bu görkezjileri hut prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty bilen baglanşdyrdylar. Emma ösüş tanlaryna garamazdan Berdimuhammedow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Muradowa, Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyet ministri Bazarowa, Senagat ministri Mergenowa, Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Orazmyradowa, vice-premier Durdymyradowa, aragatnaşyk ministri Öwezowa dagy käýin çyglan etdi. Adat bolýaly, resmiýetleri wezipe borçlaryny talap alaýyk ýerine ýetirmän ýyşdy göýüren kemçilikleri üçin käýinçileriň berilendigi aýdylsa-da, bu diýilýän kemçilikleriň detallary aýdyňlaşdyrylmady. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji ýylda geçiren hökümet maslahatyny Türkmen döwletiniň häzirki pursatyny döwlet serýisleriniň ogurlanmagynyň doly öňüne almagyň möhüm wezipeleriň biri bolup durýanlygyny boýuna aldy. Bu boyun alış ykdysat jinaýatlary garşy göreş baradaky döwlet gullugynyň direktory Maksat Hudaýgulyň üst açylan ykdysat jinaýatlar hakyna beren hasabaty bilen bagly. Hudaýgulyň bu hasabaty 2-nji ýylda ýylyň 6 aýynyň netijeleri boýunça beren hasabatynyň ýa-da gabat geldi we häzir üst açylanyň gaýdylýan jinaýatlar barada şol wagt jemgyýetçilige hiç bir zat aýdylmany.
Emma anni TDH-nyň maglumatyna görä korrupsiýa faktlaryna garşy barlyk derňe güýçleri ýygyderli alınıp barlýar we korrupsiýa faktlarynyň üstü hem açylýar. Şol wagtda yerli synçylar bu döwlet gurulugynyň başda öwrlenen başlygy Mehmetkan Çakyýew şu ýylyň aprelinde vice-premierlige geçirilip onuň ýerine täze ýolbaşçy belleneli bäri wada berilen korrupsiýa görüşiniň görnetini gowşatlanyny öňe sürýärler. Emma bir edil beýle de däli. Hudaýgulyň 2-nji ýylda 6 aýyň netijeleri barada beren hatawatynyň bir näçe gün soň beren hatawatyny bir näçe korrupsiýa fakty agdarlygy ýene-de bir gedek Türkmenistanyň giň aýran korrupsiýa medeniýeti tasdik edildi. Mysal üçin resmi maglumaty görä Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Bankynyň Türkmenbaşy şahamçasynyň dolandyrjy wezipesinde işlän Hangulyýew ýolbaşçylyk eden bankynyň pul gaznasynda saklanýan Amerikan dollarlaryny ogurlamak bilen meşgullandy. Geçirilen derňe onuň ogurlan dollarlaryny bir kanun satdyranyny ýüze çykardy. Bellemeli ýeri bank resmiýetiniň bir kanun valyuta sewdasyny aýplanmagy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň jogapkar işgärleriniň bir kanun valyuta sewdasyny tutulan barada çykan we resmi aşgabat tarapyndan inkar edilmedi habarlaryň bir näçe kepde ýa-da gawat geldi. Emma Hudaýgulyň hatawatyny mahkemanyň ofisiýerleriniň bu jinaýata gatnaşygynyň bolanlygy ýa bolmaganlygy barada hiç bir zat aýdylmady. Şeýle-de dolarlaryň gara wagtlarynyň nakynlyklaryň asy ýokurlanmagy we manadyň ikwal hakynda ýaýran howsalaly gurrunlardan soň mahkemanyň başlyklygynyň boşatylan we harby çyny peseldilen döwran elli bayramyň haýsy işe geçirilenligi belli bolmagyny galýar. İkinci tarapdan üst açılanlygy aýdylýan jinaýatlardyň dolarlaryň gara wagtlary we oňa ýokary wezipeli resmiýetlerin gatnaşygy bilen hem bagly däl. Hasawatdan görnüşine görä dolar edilmeýänligi saklanýan faktlar hem Türkmenistanda korrupsiýanyň näme derejede ýaýranlygy we doga mediýany barada pikirlenmäge esas berýär. Muňa mysal hökmünde Türkmen Himiýa döwlet konserniň jemaat tozalygy, oba we suw hojalyk ministrlikleriniň Lewap vilayet häkimliginiň garamagyna kär edara kärhanalaryň ýolbaşçy we jogapkar wezipeli işgärleriniň para alyp döwlet emlegini bir kanun eýelep döwletiň maddi ýany ýetirmekleriniň tasdik edilmegini görkezmek bolar. Şol wagtda berilen hasawatlarda döwlete ýetirilen gaýdylýan maddi ýanyň möçörleri näme üçindir ilatdan ýasyrylýar. Iqtisadi jinaýatlara garşy görüş baradaky döwlet gurulugy geçen ýyl may aýyna turan korrupsiýa galmagynyň soň döredi we ol prezident Berdimuhammedowyň esasan gurulşyk bugdawyny, hususan Aşgabatda halkara uçur mendiriniň gurulşygyna ýol berilenini aýdylýan korrupsiýadan rahatsyz bolanyny görkezdi. Emma anni korrupsiýa garşy alınıp barlayan bir ýyllyk görüş esasan bir kanun valyuta sewdasyna garşy görüşe ýazdygy meňdýär. Tebebi ýurtdaky valyuta ýetmezçiligi derarly döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän millionlarça dollarlyk gurulşyklar adarly. Esasy wezipe galanjy teristany saklamaga syrgan ýalyp azatlyk bilen anonim şertde gurulşan howpsuzlyk işgäri aýtdy. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň valyuta konwertasiýasyna girilen ýogul çäklendirmeler dolarlaryň gara wagtlarynyň döremegine alyp geldi. Emma muňa garamadan hökümet mejlisinde esasan raýatlar günäkärlenýär. Ýagny olaryň para alýanlyklary ödara topar döredip, daşary ýurt valyutasynyň hümmetini emeli ýokurlandyrýanlyklary öňe sürilýär. Adatça bolşýaly prezident Berdimuhammedowyň bu gedek korrupsiýa hatawatyna jogap hem üýtgewsiz boldy. Ýagny ol käwr resmiýetlere käýinç berdi we korrupsiýa garşy berk görüşiljekdi baradaky wadasyny gaýtalady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Beýik Britaniýanyň The Economist gazeti Türkmenistanyň Germaniýadaky banklarda 23 milliard dollar pulunyň bardygyny aýdýar. Beýik Britaniýanyň awraýly neşirlerinden The Economist gazetini Türkmenezuela ýa-da Türkmenistan halkyň köpçülikleýin ýurdu terk etmegine ajaýyp çözgüt tapdy ady bilen düýün çap edilen makalada Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis we ýurdu terk edip daşary ýurtlardan haray gözleýän türkmenistanlar barada gurrun edilýär. Häkimetler halkyň köpçülikleýin ýurdu terk etmegine garşy şeýle bir çykgynsyz çemeleşýär. Olar ýyldaşlarynyň uçura minmeklerine böwet bolýar diýip The Economist gazetiniň günorta Ýewropa boýunça analisti Maximilian Lambertsin belleýär. Apreliň ortasyna Türkmenistanyň migrasiýa gurulugy ýurdun raýatlarynyň arkaýyn Türkmenistanyň çykyp bilýänlikleri barada beýanat ýaýratdy. Bu jarnama 30 ýaşyny doldurmadyk raýatlaryň daşary ýurtlara çykmagyna gadagançylyk giridilýänligi barada peýda bolan habarlaryň ýygyanyna gawat geldi diýip makalanyň awtory aýdýar.
Ýöne goloyda Azatlyk radiosunda mundan beýleki 40 ýaşyny doldurmadyk adamlaryň ýurtdan çykarylmaýanlyklary barada täze habar çap edildi. Türkmenistany göräýmäge ba ýurt bolaýmaly. Ol gaz gorlarynyň göwrümi boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýar. We özüniň de bary ýogy 5 milliónlyk ilaty var diýip awtor belleýär. Makalada Türkmenistanyň Orsiýet we İran bilen edýän gaz sewdasyna Çiniň döremegi bilen ýurdun öz mawy ýanygyjyny eksport etmekde diňe Hytaýa garaşly bolup galynlygy, ýöne ondan gelýän girdejileriň de agla we böleginiň Türkmenistanyň Hytaýdan alan karzynyň öwedini doldurýanlygy agdalyp geçilýär. Şeýlede onu bergiden galyn pullaryň dereksiz guruluşyklara sarp edilýänligi bellenip geçilýär. Ýöne The Economist gazetine çap edilen makalada belki de agdalylaryň hemmesinden has gyzykly bir maglumatyň üstü açylýar. Ýagny onu Türkmenistanyň Germaniýanyň banklaryna 23 milyar dollarynyň bardygy, ýöne Halkara Hasaplaşyk bankynyň maglumat bazasyna ol pullaryň iýesiniň aýan edilmeýänligi agdalyp geçilýär. Ýatdasak Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna Türkmeni wekiliýeti 2016-njy ýylyň awgust aýyna Germaniýa sapar edipdi. Galybertede Kronika Türkmenistan neşri halkara uçur gatnawlaryny synlaýan flightradar24.com saytyna salgylanyp, geçen aýyň dowamyny Türkmen prezidentiniň uçurunyň Germaniýa adyndan 3 gezek sapar edenligi barada maglumat berdi. The Economist Türkmenistanyň Germaniýanyň banklaryna ýatan milliardlap dollarlaryna garamazdan ýurtda ykdysady krizisiň höküm sürýänligini belleýär. Munyň netijesinde ýurtda halkara pul geçirimleri bilen bagly çäklendirmeleriň girdilýänligi, valyuta gödäwçiliginiň güýçlendirilýänligi bellenip geçilýär. Makalada Reuters habar agentliginiň Türkmenistanyna daşary ýurtly kompaniýalaryň nagyt ýetmezçiliginden kösenýänligi barada iýun aýyna taýýarlan maglumatyna salgylanyýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyny dowam edýän ykdysady krizis sebäpli halkyň duçar bolýan gündelik kynçylyklary barada yerli çeşmelerine salgylanyp degişli maglumatlary halka ýetirip gelýär. Beýik Britaniýanyň The Economist gazetine aýakdaş Germaniýanyň Deutsche Welle media kompaniýasy hem türkmen häkimetleriň daşary ýurda çykmak isleýän zähmet migrantlarynyň ýoluny petiklýänligi barada 5-nji ýylda maglumat çap etdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirigine köpçülikleýin media serişdeleri agdalýan meseleler dogrusynda maglumat bermeýär. Ýurdun syýasy durmuşyny ýyzarlaýan halkara synçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň habarçylary daşowda şäheriň statusyny alan etraf merkezlerinde ýaşaýjylaryň tügür sürmek üçin velosipediň tekniki guratlygy hakynda haty we ulag üçin döwlet belgisini almalydygyny habar berýärler. Şeýle-de olar soňky döwürde tügürlilerden sürüjülük şahatnamasynyň talap edilip başlanandygyny belleýärler. Egerde soralan resmi namasy bolmasa raýatlara 800 manatdan 2000 manata çenli jerime salýarlar diýip habarçyma daýdýar. Ýol gözegçilik polisiýasynyň bu jerimäni haýsy kanunlaryň esasynda salýanlygyny, tügür sürüjilerden alynýan puluň resmi taýdan düzgünleşdirilmeýänligini daşowdyň kanun goraýjy edaralarynyň anyklap bolmady. Emma daşowly tügür sürüjileriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, şahatnamanyň bahasy häzirki wagtda 1,5 we 2000 manata ýetýär. Azatlyk radiosu daşowda habar berilen bu ýagdaýyň ýurtda bar bolan kanunlara näme derejede laýyk gelýänligini resmi taýdan anyklap bilmedi. Emma Aşgabatly Sensaman Murat Bogaýewiň sözlerine görä agdalan düzgünler Aşgabatda tügür sürýänlerden talap edilmeýär. Şeýle-de ýurtda raýatlaryň tügür bolanmagyna degişli kanunlar hem ýok. Türkmenistanda tügür sürmek döwlet derejesinde giňden propagandiýerlenýär. Soňky ýyllarda ýurtda resmi taýdan guramalaşdyrylýan köpçülikleýin tügür ýörüşleri ýygdyrly geçirilýär. Adatça prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilýän tigirli ýörüşlere döwlet resmiýetleri, edara karhanalaryň işgärleri we mekdep okuwçylary gatnaşdyrylýarlar. Türkmen hökümeti tigiri bagyşlanan ýörüýte senäni hem esaslandyrdy we şu ýylyň 3-nji ýununda ilkinji gezek velosiped gününi belledi. Emma tigirli çäreleri gatnaşmak üçin ulaglary we sport geyimlerini büdjet işgärleri we mekdep okuwçylary öz hatabyna edinmeli bolýarlar.
Türkmenistan velosipedi ýadygarlyk dikmäge hem taýýarlanýar. Aşgabatyň Etaty meýdançalarynyň birinde tigire ýadygarlyk dikmegi ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 10-njy ýylda teklip etdi we onuň indiki ýylyň 3-nji ýununda bütün dünýä velosiped gününe gabatlanyp dawaraly açylmagynyň ajaýyp boljakdygyny belledi. Şol bıraktın özünde de Türkmenistanyň hut paýtagtynda da ilatyň tigirli hereket etmek üçin zerur şertler ýok. Şol sanda köçelerde ýörüýdi ýodalar we tigirleri goýmak üçin ýerler göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanda soňky ýyllarda dürli ulaklaryň köçe ýol hereketine degişli çäklendirmeleriniň ençimeti girdilipdi. Hususan da şäher ýerlerinde atly we eşekli araba sürmek gadagan edildi. Käbir maglumatlara görä munyň jerimeti 1000 manada çenli ýetip bilýär. Da şolda häzirki wagtda awtoloklaryň nomerlerine talabyň güýçlenenligini adatlygyň habarçylary aýdýarlar. Awtoloklaryň ýetki belgi durýan ýerleri öndürilende 4 burç we kelte nomerlere niýetlenen bolsa, Türkmenistanyň awtoloklary üçin göz öňünde tutulan iňsiz we uzyn nomerleri oňa sygmaýar. Indi şol ulaglary hem texniki näzat hasaplaýarlar we tek pasport bermeýärler. Üstesine awtologyň öň aynasyny düşýän günden goramak üçin ýörüýte saýabany hem aýyrmagy talap edýärler. Gara äýnek dakyp ulag sürýänleri hem birinji sapar 150 manat jerime salýarlar diýip Azatlyk radiosynyň daşuguzdaky habarçysy aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylyk we gepleşiklerimi dowam etdirýäris. 15-nji 27-nji maýdaky gelen fil tuğlaryna soňra Aşgabatyň beýtaraplyk, garaşdyrlyk türkmenmaşy şaýorlarynyň köp bölekleri ýapylyp, ol ýerlerde gazy işleriniň alınıp barlýandygy ýaşaýjylara ma'lum boldy. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, bu geçirilen çäreler sebäpli bir näçe wagtlap ýollar ýapylyp, ýaşaýjylar awtolog gatnawlarynyň bozulmagynyň aşa kötenýärler. Öz awtologunda hem öýüňe golay barp bolmaýar. Dükanlardan adyk önümlerini alyp bir näçe menderle agyr ýokly ýöremek, has hem öý hoçalykçy denalara agyr düşýär diýip, garaşdyrlyk şaýorlaryň ugrunda ýaşaýan Aşgabatly öý hoçalykçy Jemal daýda aýdýar. Odal hem bir ýyl mundan odal adagdalan köçeler ýyla golay ýapyk durup, Aşgabatda geçiriljek 5-nji ady oýlaryna taýýarlyk üçin bezerilipdi. Ady oýlarynda hem bu köçeleriň köp bölegi ýapylyp, ýaşaýjylar öz öýlerine girip çykmakda päzgelçiliklere tezewar edilipdiler. Bir iş edilende oýlanşykly edip, ony hälisinde gaýtalap gazyp durulma diýip edip bolmaýarmykan diýip, bu ýol ýapylşyklarynyň halet bez bolan Jemal daýda diýenýär. Döwlet her işden ýele sorup, hem ilaty közäp edilýän bu işlere hiç bir gödäwçilik ýok diýär. Ýoksa bolsa ilki bilen fil tuğlarynyň geçmeli ýerlerini göz öňünde tutman, gaýtam odaldan bar bolan fil tuğlary geçen jarlary hem gömüşdirdiler diýip, şeýle jarlaryň odalky ýubileýine häzir Ankara köçesiniň gündogry orunda hem gömülip, ol ýerden awtodrolga gurandyklaryny, häzir kwatda şeýle jarlaryň paragat ýedik çetrapçanyň gündogry böleginde hem gömülip durandygyny hem Jemal daýda sözüne goşýar. Aşgabatyň Günortagyň watar böleginde eklen agaç tokoýlyklarynyň hem uly böleginiň goparylyp, täze fil towjylarynyň gadylýandygyny hem ýaşaýjylar näýle bolýandyklaryny aýdýarlar. Näçe ýyllar suwarylyp, ýyda getilip ýetişdirilen agaçlar hem ýok edilýär diýip ýaşaýjylar näýtýärler. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosyny. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we okuwçylarynyň maglumatlaryna görä Aşgabatda ýene-de internet el ýeterliligi gowşapdyr. Aşgabat internet düýpden durdy. Vilayatlardaky ýagdaýy göz öňüne getirmek kyn. Diňe bir erbetdäl her aýda
150-200 manada durýan tölögüne görä hili diýsen aýylgan çimende alternatyryň 200 manatlyk we aştugynyň 250 manatlyk paketleri bar. Biri beýlekisinden yaramaz diýip Azatlygyň söhbetdeşi habar berýär. Onuň sözlerine görä ulanajylar şikayet bilen ýüz tutanda internet üpçünçülügine berjä diýen guramanyň işgärleri belli bir jogap berip bilen oklar. Ýa-da ulanajynyň has köp websaytları görmek üçin böwetlerden geçmäge mümkinçilik berýän VPN-den peýdalanmaýanlygyny soraýarlar. Onun öňü ýerinde Türkmenistanyň Daşoğuz welaýatynda mobil aragatnaşygynyň hiliniň hasam yaramazlaşanlygy habar berilipdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan internet ulanjylaryň pikirine görä, Türkmenistanda internetiň hiliniň pesligi diňe bir ýerli aragatnaşyk ulgamynyň tehnik mümkinçilikleriniň çäkliligi bilen bagly bolman, heýdem häkimetleriň ýurdun ilatynyň maglumat ýetirliligini çäklendirmek boýunça çäreleriniň netijesi bolmak ihtimal. Olaryň muny bilgeçliğin edýänligine meňzeýär maglumatlaryň ilad üçin ýeterli bolmazlygynyň olar üçin bähwitli bolmagy mümkin. Bloklardan geçmek üçin VPN ulanmaly, emma şeýle haýyr internet bilen bu da mümkin däl diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatly söhbetdeşleriniň biri aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylatyň internetden erkin peýdalanmagynyň dolu üpçün edilýänligini ençemegedek aýdypdy. Munyň bilen bir wagtda resmi media serişdeleri ýurtda aragatnaşyk puwdunyň şol sanda mobil aragatnaşygyň we internetiň kämilleşdirilýänligini we döwrebap tehniki enjamlary bilen awzallaşdyrylýanlygyny habar beripdi. Şol bıraktığın özünde de Türkmenistan'da internet ulanjylar paýtagtda we vilayetlerde VPN we Siphon ýaly proxy serverleri ulanmaga synançýanlaryň internetiniň öçürilenligini ençemegedek habar beripdi. Şeýle-de Türkmenistanda Line we Odnoklassnik ýaly sosial ulgamlaryny girýän adamlaryň Milli Howpsuzlyk ministrligine soragy çekilenligi aýdylypdy. Gararsyz habar beriş serişdeleriniň şol sanda Azatlyk radiosynyň websaytlary, şeýle-de Facebook, Twitter, Vkontakte ýaly meşhur sosial ulgamlary Türkmenistanda petekli bolmagynda galýar. Geçen aýda adam hukuklaryny gorajy Awrely Human Rights Watch guramasy öz ygtybarly çeşmesine talgylanyp Türkmenistanyň öýjükli we Sputnik aragatnaşyga gözükçülük etmek we peteklemek mümkinçiliklerini berýän tehnologiýalara gyzyklanma bildirýänligini habar berdi. Gurama Germaniýanyň Rohde Schwarz adly kiber howpsuzlyk kärhanasynyň Türkmenistan bilen gatnaşygyna degişli öz aladalanmalaryny beýan edip, olar hökümet tarapyndan satyn alynan enjamlaryň websaytları bloklamak hem de adam hukuklaryny basgylap olary iýdarlamak ähtimallyklaryna garşy nähili çäre görendiklerini aýan etmeli diýip çäweden maglumatynda bellidi. Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk we öz ýyladynyň informasiýa ýeterliligini, söz hem metbuat azatlygyny iň berk çäklendirýän ýurtlarynyň biri diýilip halkara hatabatlarynda bellenýär. Jurnalistleriň hukuklaryny gorajy serkätsiz reportyorlar guramasy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa internetiň duşmany diýen adyny berdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündüligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.